Magtumulu Pragy ilkinji nowatda Türkmen halkynyň milli şahyrdyr. Akyllar bütün adamzada söýügi bilen seredenim bolsa, oň öz halkyna bolan söýgüsini, mehrini hiç zat bilen deňap bolmaýar. Şahyry millilik çäklerinden çykaryp, onu umumy adamzat şygyryna öwren zat, oň öz halkyna, watanyna bolan beýik söýgüsüdür. İlgünün ykbalyna söwüşüm oýlanmalardyr. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamy Gurbanuly Berdimuhammedow. Berek, Sara, ana. Goýar, ýuwaş. Ana. Velili, o garryňyza ýaplanyp oturan hoja kimkä? O näder biläýär? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Daý jan bu sizmi? Siz nerede bolluňuz? Biz size kän garaşdyk. Siz nerede, haýsy ýurtda bolluňuz, daý? Görsen näýligi çykypsaň. Öýçerler horma uýam saglykmy? Hawa daý, saglyk. Daý jan. Siz biraz açyk tabir edin. Men häzir käbämi bütün owamyda buşlaýyn. Häzir daý. Gördüňmi dost? Gördüň Magtumullaýym eltire. Magtumullaýyňmy? O Magtumullaýym da ýüregi buşlaly. Inni nire goluňyza diýen Pragy. Şo dağlar görýäňmi? Kuwarsız çağlar etdirýär. Ýagşy günleri. Gitti gözlerim roşany. Şirin candan ayrılıp Tağdı bağıtım bollu veyran Şad cahandan ayrılıp Sollu bağım gülleri Anvar reyhandan ayrılıp Kıllacını ol rakiplar Zar pelvandan ayrılıp
Gitti savrım taqadım. Mehribandan ayırlıp. Ey dünya. Hey Prağı. Sen meni yeke koyacak däl o. Men senden ayrılıp nire gideyin Prağı. Han gözlüň şuwlasy. Han gözlüň çıragy. Östü. Ömrü geçti. Döwürlerem geçti. Garrapsın. Gojalypsın Prağı. Garradım divana. Garradım. Söýenüňde Allah diýip ardylap, ýad garaňda pelek diýip gargadym. Ey pelek. Bu gepin telek divana. Bu gepin telek. Allah hemme zada kadirdir. Pelek göýekde gerdandyr. Şu gıydkı ömürde nämeler görmedi gözüm. Mekan eylep ütçiliydim duduňy. Gider bollum hoş hal gödül şirhali. Ötürdüm gışıňy Nowruz ýadyňy. Gider bollum hoş hal gödül şirhali. Magtumulu taşlap göğün kapatın, silada pirini molla sopatın, daim unutmaz men tılla kapatın, gider bollum hoşga, gödel şirhali. Mahtum kulu der közüme, gayri vatana düşmez. Mahtum kulu der közüme, gayri vatana düşmez. Magtumulu binova, biçare andalibi, bir parça gam döwrany bolmuş onuň nesibi. Ýygylsa kılmaz çare oňa dehriň tebibi. Her mejlisde töhwetde şad edin biz garibi. Ey yaranlar ýad edin, hayri dogady bizne. Hormatly wezir, biziň ynanyana adamlanmaz. Magtum golyny petirmellerler. Hanyň buyrugy şeýle. Nökerlaňarla magtum golyny köşke getir. Bolýa. Ýöni pidasyz bolsun. Bolar. Başarmy? Başarar. Esselamu aleyküm. Tagurun musunuz? Hudaýa şükür. Öýüňizden bolmy? Oğlum. Şükür. Selamu aleyküm. Wa aleyküm gerkezan senmi? Oy. Kitap şuň geldiňmi? Awa mollan. Bir men sana kitap bereyim. Ýöňkü beren kitaplarymı okudyňmy? Awa. Berekella. Men gasasylenmeýän berä. Bolýa gerkezan. Salam. Nereden gelýän? Men atamlardan gelýän. Bana şu alçyk. Näle bolasy? Oy. Ne gaýdan? Al seni.
Geçin mallam. Geç vakale. Hawa. Mallam, gökleňler gaý hemde dodurga diýen iki nesil şahasyndan aýdan eken. Ol dodurganyň özi iki bölünýän eken. Biri ýaňak seňirek beýlekisi 40 baýnyr eken. Berekella köşek. Şeýdip aňar ýene bir bile göre. Ýöne izini bilemokda mallam. Onne men saňa köneden gelýän bir riwaýat urun Qarıklar diýenlerinden bir oglançyk oýnap ýörkä. Garaş alyp gidipdir. O guşyň adyna Gajar Kerketem diýerler. Onsoň ol oglanyň ýene atasy howum marnaşlarym tapmandyrlar. Onsoň bir kepdeden bark görseler, ýa gowlanjyk garaşyň höwürt gözünde atýar diýe. Şeýdip oglanjygy owal gaýtýarlar. Şunça wagt bu şoň höwürt gözünde ýaşap, diýer galanlygyna haýran galyp 40 taýpanyň adamlary ol oglanjygyň adyna Gerket diýip at goýup, oň adyny şoguş bilen baglanşdyrypdyrlar. Ene Gerket, sen taýpa wasyň adyny götürýärdiň. Inni git şolle. Gitti senem diýinsiň al. Ine, me köşek. Sen häzirlikçe şu kitabally hökmany oku. Okap bolandan soň hasasyl enbiýanym ondan berýär. Taňy ýalkasyn mallam, hökman gowşuran, sagaman ýatyp duruň. Ber köşek. Awal mallam. Kim var? Kim var? Kimsin? Kimsin diýen? Mallam. Aytol versen ýylgyrlar Sahyr. Oglanjyk näetdiňiz? Oglan diýeri. Siz kim bolsaňyz? Ýer gelenini bilersiňiz.
Gölle. İsal, kaplan. Nereye kella kaplan? İsal. Hile bu Han ağa. Toprak yürüyüp torç edilip, attılar çağ tarafı taraptırlar. Bir gün nogara, bir gün vatara. Sen gayralığına. Uyumacak golyalarda. Şeyle mi? Näminni? Magtumul şeydip direksiz yitaymaly mi? Ayak bağı bolacak, ağır yüklere yok. Bağat kımmatlı Han ağa. Olar muňa aňyr ýany bile düşünýärler. Giyja galan molaymasak. Giyja galan molaymasak diýip ýüzüň sallap oturmada tizirek jogabyň aýt. Derrew şykalga tapyň. Şurt kesik bir zat diýmek kyn Han ağa. Dörde bölnämesek başga çäre ýok. Şeýtmeli bar. Güýçlerini güçeňleýän ýaly haýyrlar. Ýigitleriň bir bölegi derýany ýakalap gidipdirler. Bir taparam dağın çölgesi bilen gidipdirler. Bizem öz ýolumyz bilen ýakalap gitdik. Dogry aýdýaňyz. Dogry aýdýaň Hana. Wagt ýitirip bolmaz. Magtym bolsa ova dolan bolmaz. Dogry aýdýaň Hana. Durmaň. Atlanyň. Ya. Söyündük söymüşem seni. Dilli dağların derini tapmayın biri birini. Aşık bir hat ol şirini. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gelin geçin. Alın çay için. Sağ olun oğlunlar. Altın gülü dünya pani ötüp dürüstümle
fani Ay gülüzimin asmani Söyünlük söymişem seni Ay gülüzimin asmani Söyündük söymişem Vatanımda han idim, hanlarga perman idim, dertlere derman idim, miskine dukan idim, gözsüzlerim gözüdüm, lallarım men sözüdüm, hatam tayım özdüm, neyleyinni fukarayam. İnni veyran. Ey prağı. 3000 naydavadı vardır nökörden. 4000 pillalı var. Qalay qardan. Teke salır yürüyüş etse yukardan. Düşmanın namardı. Merdi bilinmez. Hani o meydanın. Hani o merdin. Hani o hayvatın. Hani o birkin. Men tanımadım da. Kimsin sen? Sen kim? Esyenler şemşi saldıran ilk binalar görünür. Cemşit. Bele senin namusuna namına. Sin salani. O caduay camına. Cahanna. Neler görünür? Aklim, şehir, belen binalar görünür. Dövül salan sultanlar, şahlar görünür. Bir de eşlet, bir de elim, 3 göz, bir talın görünür. 7 pelek, 18 min, bir karar, elim görünür. Camına dönüyün Cemşit. Yeniden neler görünür? Alımda nehili ıkbal. Niçikti? Täley görünür. Barda Badı sabahdan sonra. Badı sabahdan? Otdan, sudan, havadan havarar. Hey Mahtumuli, dürdaneler dünyası. Yel, su, ot, hava, bu dünyanın binyadı. Sen sallançağını badı sava uğranır. Badı sava deysene.
Atasy çayıňyz demläp basyryp çykoýandyr. Körpäň ýatdymy? Howa. En namına geçen ýagyn çalyp ýaňja ýatyrdym. Aslynda da bir taqadyrak özi. Ha, şeýle. Bu işdäsizlige de enlige näýipdir çagy. Diňe akşama raýyga. Men häzir uğrap çykaýyn. Ey Tanrym. Bu nämeň hikmeti? Tövbe estağfurullah. Atasy. Ha? Siz bu öýe girip çykaýan adalsiňiz. Yok, ha näme boldy? Bu oğlun sallançağının bady yatman öz-özünden uğrulup dur. Girip çykana ýokdur da. Yok, adam gelen ok. Oğlanlarım ördü. Allah canlarım. Bağacı men hacan ektim kem. Bu daraqtın 70 tane şahadı var. Gemal aymalı. Her şahada 70 türlü meyvesi var. Her meyveden 70 türlü ovaz geliyor. Devlet Mehmet, sen maşgalanda bir oğullara 70 türlü hüner olur. At ovalatı, elem cahana dolur. Esselamu aleyküm öwüz berdi şeyhim. Aleyküm esselam. Salamu aleyküm zelimatım. Almanla, Busnak, oğlum Adi, mağtumulu bolsun. Mağtumulu yoğunu çiğin, adını götürsün. Adını bilverdik, ömrünü yaradan versin. Ömrüzü kurdum. Adı bilen bile garradın. Tanrı yalkatın. Ol iniden molonno, ağzı oradalı, dili doğalı panızacını geldi. Dünya durmaz, ömrü baqı yok. Günnüz roda, giyce olsa uqı yok. Bu görün ahvalını hiç kese aytma. Oğlun sallansağını bat sabah uğraptır. Bat sabah? O näme bolýy? Hakkın hikmetine yetip bolmaz. Oraz gül. Sabah turup watan seni çağlar men. Gülşönlü serçemenli bağlar men. Hoşlaşıp bu meskin canım dağlar men. Maksat muradıma yetirmedi icran. Pırağı vatanlayıp qanını körgödüm. Bakı garap durmuş hicranı yüdüm. Biradarsız gamda qalım bir ödüm. Barından dinirmiş bu zalim hicran. Kim var verdi? Bu men. Kimdi? Aynalı atlamalardan. Cisim ile can menem oli.
Cisim ile cana sığmadam. Nesimi? Nesimini davanına soydular. Biz bir köngüllen bölünen köngül, ömürden bölünen ömürdürüz. Cızlanın sesi bi. İnsan ömrüm edil şon kıyali, süynüp baryan keyin kölöwesinde düşläp geçen ýaly. Göz açıp yumaz salımda geçip dur. Göz açıp yumaz salımda geçip dur. Geçip dur. Hocam Muhammed şeyhim sen dostsun bi? Owo. Yer götüren sarı öküz. Bilmem neçe yaşındadır. 4400 ayağı var. Hemmecesi döşünüdür. Hey. Hey, yerim var, öküdün şahına durar mı divanı? Allah dur diyse durar. Bol diyse de boluver. Ay bardurcağım ekenne. Sen nämen ayağını sana gördün mü? Hey, 4400 ayaklan var, öküz var mı? Hey, del divanı. Şeyhim, işin ulen ol. İşin ulen bolliyan olup, sana bolayacağın belli olin. Ay, bolya da. Ey yalanlar Müslümanlar, görün bu hükmü daveri. Mescitte oturmuştu, bir Murtaza Ali, bir gökçe kepter geldi. Ol turp tağzim kıldı. Salam aleyküm ya Ali. Gördüm bir laçın ölür, huvada huvalanır. Bildim ki canmalar, aman vermez ya Ali. Şol demde laçın geldi, ezreti arzın kıldı. Lütf ile tağzim kıldı. Salam aleyküm ya Ali. Bir kepleri kovlardım. Geliptir sizin sarı. Bugün 3 gün racam. Ağım mergen ya Ali. Yine samrayan o. Del divanı. Näme oldu? Näme sereceğim? Olara seretsene. Oňuşmayan ýa. Ben yer göreli. Yanmasın okumadı. Çapın bardağım fellol. Ne kalmay ben? Yanmasın okudu. Ay şeyhim ne oldu? Tur. Burada da wallo ödüm yıkılanmalaydım. Yıkılanmarsın ay. Yeğilin o poğu. Yeğilermay. Görürüz. Häzir oba gidip Maktumul del oltur diýip aýdaryn. Etşime bir seret. Maktumul, ýa-qyl menem ýykardym. Bar, kime näme diýsen şonny? Ýör Maktumul, oňardyň aýdasana, ýör oba gideli.
Magtymul diwana bolupdyr. Goşgaýdyp, gadalaydyp, warsa kurup aýlanyp ýör. Gözün asmana dikip allygyna samraýa ödür. Diwana? Owa diwana bolupdyr diwana. Şeýlemi? Hawa. Yapyan ama çekene çopanın ol. Şu karada eýýem diwana bolup geçýädim-ki. Täy görsene muny. Garymollo. Gördüňmi, eşitdiňmi? Men diýenim rast boldy. Hawa, däli diwana hawa bol. Düze dağa çykmanka haykuş diýeliň ok. Garymollo. Ýör han göreli. Şeyhimcan doğurdurla. Hani gel oğlum. Ova, gel oğlum, gel. Tuğuleme. Ay, yigit çıkanırla şeyhimcan. Berekela, yürü. Esselamu aleyküm garrymoğlu. Wa aleykümselam. Yol bolsun. Gaýra kowa toya var ya. Ha, şeýlemi? Nime, Serdar ağa. Döwlet Mämmediň dowmady Magtymguly däl diwana dönüp barýan ýaly. Ella ýakda duranok, şoňa bir haykuş diýelip gelşimidi boldy biziňem. Däl diwanymyş mol. Oglak bak beren oglunum diwany bolarmy? Nime, şeyhimcan aýtdy. Ay goşgymydyr, gazalmydyr, ay garaz agzyna gelen oturup, ýüzüni göýe tutup samrap bölmüş diýe. Häzir anygyna ýetirsiň. Hay. Çogdur. Hanım Magtymgulyny alyp bärik gelin. Assalamu alaykum Serdar ağa. Ey şeyhim. Ne diýen ay? Näme? Magtymguly, hani oglary okap beren goşuýundan bire-de bir ýerini aýdyp ber diňläli. Magtymguly, aýsana helki goşgyňy. 40 yılım yer göğü. Bir yakıl can içinde. Gördüm can hem Allah dir. Etsin yer gan içinde. Yaylar ganat terler. Kup açılar depterler. Bölük kepterler. Bu yer harman içinde. At aydar asım doğrudur. Munçağım matım vardır. Üstüme minen erdir. Dağlarda daş içinde. Yavaydar men gedne. Üstüme minen benne. Tiret. Görlümün tapdı. Dur! Kes sesini. Ayda oğlum, dowam ediver. Yavaydar men genne, üstüme minen benne. Azabım köptür günne, özüm hizmat içinne. Maktum ola özüne, bak yaş getir gözüne. Ayıplaş ban sözüme, yaru yaran içinne. Gör, Magtymguly diwana däl, dürdäne. İnşallah nesip bolsa, o kaber goşgularyňy maksadyňa ýetersiň. Mollam, salamat bolun. Çuk janyňa. Sağ bol, sagaman var. Berekella köşegim, Allah seni gözden dillen gorasın. Gel ataverle inen kal arda. Razi bolgoy, şüphesiz senden Huda. Hak razası tiymiş, ol şahu jahan, firzayil valideynir yok guman. Bu ökev perzendinden bolsa arda, razidir hak ol kişiden mutlaka. Hem ataverle ene perzendinden, istemezmuz eylegen ahsanından. Bes ataverle enedir nur ayın, anların hakkı erur, oynundan deyin. Beyk İskender näçin? Ölönümden soň elmi tawnyň daşyna çykar wakydyň diýip aýatam. Ol men dünýäni alsamam. Panadan bakyga elime serip, boş gidip barýanymy adamlar görsün diýip şeýdenmiş oglum. Onsoň? Näme onsoň? Onsoň näme otdur? Onsoň gara ýere garlypdyr benne. Jan tenne amanatdyr oglum.
Serdar awetini beripdir. Ha, şeylemi. Daşarda yıllarım çakıp yağış yağacak bolýar. Allah'ın nuru yağyanır. Etli tabak bäri galay. Alın. Oğluna kuş uçtu. Şeylemi. O ne beyle? Magtumulcan tüňçäňli kırdasyna diň salmany. Ýagyşlygyny gowy Közde bişirilen awetinden iýip doýup bilen ok. Inoň kuşuny çyrandatlar. Közde goýulan bagyra bizi de kemje kerdem däl. Usta biziňem kuşumuzy çübermeli. Ýöne her zada köňül şuwamýarmaz. Ejesi görgül oradgulem. Awetinden tagym taýarlamany gowurardy. Käkili etinden nagar çora şerdi welin. Iýip doýup bilmezdik diýip gurrun etýär goňşulary. Şun pelen durmandan çıkmış cesetten can hey. Gitti ol şahır bekiştge ayarılıp iman hey. Soğullu dağlar baştan yağıllı duman hey. Tordun ağlıdan bugün ol gurudup umman hey. Validam, Mekke Medine, mehrimanım kaydeden. Edizene, kahvemenem. Beydan uyal gideydim de ağlap dinmedi. Duyan yalla. Vah duymaz mı? Böyle yeri de. Matmule eten nirede. Çikin cayacan ha düğme hazır gelir. Sağalar men berdi. Maňa feredim. Jigim, ýerme saňa oglak gyzylar görkedeýin. Meni gören zokmy? Wah, gören oklarda. Ene serem gowşuraýan ahary. Maňa şu awetinden ýaklaşyp bersene. Bolýar vala. Ataraýaryn. Oňa çel Abdulla Mehmet sapata geler. Onuň hemmemiz üýşüp bilejeği ýaýar. Ha, bolýar. Nahar taýýar bolýança, biz sen wagyrdan ýürek sedinäýin. Menem naharyň orna çykaýyn. Magtumul janyň ýahny ýeripdir.
Tişikten bela çıksın deşikten, divana vursun verin karagıllı meşikten. Hak, hak. Giri verin, Tanrı'nın benneti. Esselamu aleyküm. Ve aleykümesselam. Gelin dövlet deyiptirler, gelin. Aman esenlik midir? Esselamu aleyküm. Ve aleykümesselam. Töre geçin Tanrı'nın benneti. Mihmanımız olun. Yağışı mihman aş üstüne deyiptirler. Geçin. Oturun mihman. Oturun. Bu jele gaylarda odalsız bilen didarlaşmak bir eser etmänni. Haca var ya, keve. Karanlık atlısta da düşlemek niyetimde yoktu oli. Hova bir hil soğuk gali. Güýdüň çigiregi de. Yol bolsun. Kabul bolsun. Tanrı el kızım. Bala, sen menden bir zat soracak bolýanmy? Ha, muň bilesi gelýän zada çöktürrek. Beýik iskenler ölünden soň nämeler bolupdyr diýäbi. Ha, şeýlemi? Rivayetde işlerine göre İskender padşah ölünden soň behişt kapısından maralmış. Ýönen behişte goýar mänriler. Sen bärik giri bilmerdiň. Sen ýalçy jahanyna köp gan öktüň diýipdirler. Onda serkerde beýle bolsa maňa behişten bir nişan beriň diýenmiş. Perişteler maňa behişten alyp bir göz berenmişler. Göz? Owa göz. Uy, ine, bar eken. Özüm edil göz şekilin eken. Ine, şuna seret. İskenlerin ähliğinan mal dünýesini şu gözün içine koyup durlar oli. Göz hiç dolmayamış diye. Asıl düğümlem yapmayamış. İskender ölünü, o dünya hiç zat alkıdamak, baş edip bara diýmendir matam. Bavar tımsaldır oğlum, tımsal. Dinsal. Aydı ver derviş. Dünya malın yudan göz hiç dolmanır. Onsoň yerden bir çümmük kum alaga da şu gözün içine koyup durlar oli. Göz şeydip dolup dur verenmiş. Düşündün oğul? Düşündüm. Gözü kumdan oli, kumdan da olmadı. Aklına hayran oğul. Aklına hayran. Gelimli gidimli dünyede abi. Qadanan soğağından gayri alık gitjek zadyň ýok. Şoň üçinem munna bennetiniň gowyny ýykman ýaşajak bolmaly. Bes köňül almak sogaplar başydyr. Köňül almak etqiýalar işidir. Bir musulman köňlüni her kim alar, eýle bil ol Käbe sogabyň kılar. Käbe weýran etmeden müň mertebe bir köňül ýykmak yamanlar eýdede. Allahu ekber. Kudretine taqdim. Keremine taqdim ey Tanrym. Bu balan akly ne beýle ziyada diýip oý pikirde oturdum oli. Asıl arşym kursun hikmetinden habar berip oturan öýe gelene kirimemin. Allah'a 100.000 şükür. Ras aýtdyň ulama. Ansçın barçasy Allah'ın huzuruna varar. Bu jahanda baky durjak ýokdur. Hakdan yetişte perman, ne çare var ne derman. Asman günü aylerzan, hem yıldızlar galmazlar. Ne gert qalar ne gerdan, pil peşeyu kert kerdan. Zerrenneler galmazlar, şunu kesipdir aklım. Yıkılar yedi aklim, yer olar buklim buklim. Erer dağlar galmazlar. Ay oğluma,
Bağlama. Ayta sen, nireden, haysi kelamdan alın bu sözleri? Olon öz köňülüniň kelamyndan. Pägimge paýgasyňa söz ýoglama. Allah köp görmesin. Yaradan şaýatdyr. Bu oglan arşy kursi iki dünýäni aýan vurar. Estağfurullah, estağfurullah. O jaýlara adam oğlunun ayağı düşmez diýwana. Rastır ulama. Ayak düşmez. Yöne köňlü vurar. Gözü vurar. Amin. Durun ulama. Tagapil edin. Men bir Allah Tagalaň nazar salan öýüne düşdüm. Meninni yol aşyp mundan aňyryk gitmen. Ejazet berseňiz men şowada şu ýerde galaýyn. Anhanni amin diýeýin. Ejazet Allah'dandır. Amin. Mahtumuli, Aynurene, Turanok abi. Turor balam, Abdullacan, turor. Mahtumul, Doğancan, Aynurene, bir daha desseňizler. Tulayda Mahtumul, Doğanım. Kutulor, Mehmet apam, kutulor. Mahtumulcan. Mahtumulcan, balam. Vah. Mahtumul, Tulayda Mahtumuli. Mahtumuli, isteýän men jigimjan Mahtumuli. Aynurene, Turanok abi. Turor. Men häzir ataňa çagyryp geleýin. Mahtumuli, gözüňe çaýda jigimjan. Mahtumul, tursana. Döwlet Mehmet. Atasy. Gir ver. Döwlet Mehmet. Mahtumuli ýatyr. Hiç oýananok. Gün noğup gitti. Hemişe bu wagtda oýanýardy. Agyrrak ýataýdym ha. Uklap ýatana meňden ok tähildem gelýär. Meňe bir hil ýüregime howsala düşüberdi atasy. Abdulla bilen Mehmet tapady el aýaklaryny ýitirip näme etjeklerini bilen oklar. Özüňiz barp göräýsiňiz gowy boljak. Häzir bardym. Mahtumuli, Turayda dogonjugum, Mahtumuli. Mahtumuli, hany maňa serdaýda. Mahtumul, Turayda. Mahtumuli. Bala. Mahtumuli. Kızgına yok. Yönü demi hayalrak gelye. Tebibi çağıray tapkak. Tebiplik iş yok oğlum. Oğlun ağır okudu. Ölüm bilen diýerler arasyndaky gaflat kısımla näerse däbi. Ülfetmedin Abdulla? Mahal maňlaýyna derinip yüzüne nur çaýlanýan bolup dur. Aljırap, mene esevanam etmendim. Heniz ejeňiz ayetde diýerke, bu çağada bir hikmet bardygyny aňypdyk. Bu ahwal aň eterden çökdür. Allah keremdir. Ýanyny alyp durmaň, häzir öz turar. Hani, ýörüň anna. Ýörüň.
hyal etsem eli getirdim. Hayda baksam ana nazar yetirdim. Bu halili men parahat yatırdım. Bir dört atlı gelip turuluydular. Habar vermezsana pursat çayına. Şu yerde erler var, görgüllüydüler. Nazarım yetişker şol dört merdana. Könglim coşa gelip başım gerdana. Şu vaqtta bardı iki divana. Durma oğlan onna bargıllıydılar. Şol iki divana tuttu kolumdan. Alvan gittiler durğun yerimden. Bir işaret dolla onun birinden. Seyranna barvan. Durgul deydiler. Hesaplar görüm. Oğlunu uzadan bir pata verin. Allah yarın. Bargal. Ene? Magtumulcan. Magtumulcan. O yandan mı balam? Sene bir de kator kızım. Aynur ene, men bir düşürdüm. Peygamberler yoruldu olsun. Ayt balam. Düşümde küçücük vaktim. 2 tane divana gelip, men kolumdan tutup, Vay dur balam. Mongel düşler aytılyan neler? Bu bir alamattır. Alamat? Hova balam. Alamat. Zarıma tova kılıptır. Goňşu kardaş illerim. Zemin bilen tüýrenipdir deňde har ýerlerim. Bilfilige intizardyr bagy içinde güllerim. Aýdadyr magtumly. Atalermişdir tillerim. Arşy çireme kan tutun. Ajap desanım var menin. İstemez men ol behişti. Behiş mekanım var menin. Sahir yerler geptir eke. Bu nämetin wedir hederetleri? Men Magtumlyny bagda syýladım. Oň ýanynda baran adam ýok. Ol öz bilen urlaşýar. Telbe bolaýmasa? Bu barada Dilyarayma. Leppey. Berkezäki waka hanagan gulagyna ýetäýip durýan. Magtumlyny pidasyz getirin diýipdi. Şey däýmesen türkmenler öz ahyryny beräýärmi näme? Bilmedim de. Hana hasawaty türkmenler dälle özüň bermeli bolsun. Yürün.
Magtymgulyň ahwaly neçik? Azap. Ziyada azap kıvılay elem. Qolu qannalla adam ahwaly şeýle azap bolaýarmyka? Siz näme? Mühim tawşarygmy ýerine ýetirmediňizmi? Ýoklo. Hudaýdakla bolsun. Eger. Buyruňyzy aýdyşyňyz ýar berzaýdan rızkıwlay elem. Qolu qannally bolmasa da köňlü qannally hormatly edir. Magtymly benni Türkmen şahyry özüni berdi. Enni däl Begdada ýallymadylar. Günametin golu kıvlay elem. Danaş. Bir musafir şahyra şeýlekin derejeleri araba worup bermek derkar mukaweri. Ol şahyr däl godir. Ot. Yanıp duran ot. Barbar ol biziň raýymyza ýykylmaz. Gurt şagasyndan ekdi bolmaz diýenlerdir kıwlay alem. Sen bir köp bilmiş köpeksin öýdýädim bolyn. Pähimiň kütelşýä godir. O södüleň mewlütini ötürdi. Bu wagt dünýäň azyna uğurlary ola gurt ekeni derkar bolsa, ağzından o sowuryan ajdarhan şagasy bilen hem doň okuşýa. Magtym ogluda 80 miňlik goşunyň bitirip bilmejek işini bir demde bitirip biljek söz bar. Söz islese ulubur şäheri göz açıp yumas salımda bina edip islese onu şo demde öýran edip debiler. Sen gowy şony öz raýyňa getirmän gamyny. Gamçyň süýndirip bilmedik erkini. Talla teňgen sandradyp diýde şököräýmese madyr. Kıwlay elem. Ine manyň many? Men Magtymgulyň şygarlaryny okudum Han Hedretleri. Gyýzy juwan uz ýöreýip, özüge der bagyryn ereýip, kölle gowa gaz ýöreýip, suw seslener gamyş bile. Biziň şahyrlamyzda mundan şerin hem sadaşykly tetirler bar. Ýeri gizleme ýar gözleriň, unça dahanyň gizleme, kirpikleriň perde kılıp istihanyň gizleme, Wizlili saçları bile yaňakda alyň gizleme, bizleri otlar salan nukta halyň gizleme. Şu tetirleň özü näme diýmeye Han Hedretleri. Sen şu tetirleri okudyňmy? Ýomut gökleň täsir edip özünden şekli goşun öňü ardy bilinmez. Topsuz tophanasız başly barat. Ýygyn ulubur döwlete erke diýen arslana azmyryp bilmez hökümdar. Olaryň howsa ýetýän, gaçda gutarýan, ýelden ýendan bedewleri bar. Her biri onu ta gelýän edermeni bar. Gep olara zawd etmekde däl, erk etmekde. Erk. Men çakymçak bolsa ha, o şahyr bu jagaz alwaýyňda allanmaýa Han Hedretleri. Men häzirlikçe oňa Gülzar şarwagymy maksat edýän. Şahyrlar terweri. Sen pehemdar kişi. Häzir bolýan sen bu kelle sanagyň hol kapataň içinde oturan guşun beýnetine meňde.
Magtym Uly'nyň turgulydar şygyryny okudyňmy sen? Beýle şygyry. Olu Hümmet Gasaly bil Fukadil Issenlik diýwany ýazyp biler Han Hazretleri. Yel bollum ýugurdym ýeriniň damaryna, nadarym yetişdi arşyň kemerine. Zewrut alemini selil sarına, gelip özüň garap görgüllidiler. Şonu Islenlik diýwany aýda bilermi? Şeýlekin zadygy jümleleri beýli Fukadil diýwanyň setmiňi jem bolanyna ýada biljekmi ey akly şaşan? Şu diýwanyny Magtym Uly hakdan sarın gidilese, değişini uşadyň yalan sözlese diýen setirler bar. Öljeňi bilseňem yalan sözlemegin. Rastyň sözlegin. Mennenem kinetme. Sen men öz wagymyň bilbilesin. Men häzir başga bir bassanyň bilbilini kapasa salmak mümkin. Tylla kapasa. Şoň üçin men bu zatlary şeýlekin kuwatly kelamyň artyna näjere gudratyň duranlygyny düşünüň diýip aýdýan. Şo gudratyň islen pursaty ýeriň islenlik günjini şeppe çöwürip biljegine aň getiriň diýip aýdýan. Aň. O bilbil eýem sizin kapasaňyzda kabulay ýalam. İzada kılsaňyz hut häziriň özüni ony sizin huzuruňyza getirersiň. To turşkimin her näse käkelemem düşünmäsiň wedir. Düşünmäsiň. Şahir biziň huzurumyzda däl, biz şahirin huzuruna barmaly. Assalamu alaikum Xan ağa. Wa alaikum assalam. Şahir, mertebeli mihmanlar şeýle garşylanýanmydyr? Hüzräňe gelin geçiň bolmazmy? Siz ýurda ýetsiňiz. Biz bar musafir. Alamlaşanyna baş ekmedi. Bir egiljek başa megdan ok. Ya zorluk bile getirilen için ne gelip olyan. Mon köňlüniň ýörelmedik ýodalaryndan ýol alyp görmeli. Sarbaga aýlanyp gördüňizmi? Enen, göwnüňize ýaraýarmy? Gelin geçber. Geçin. Şahir, ýurda ýeti biz bolsagym, mülke ýeti sizsiňiz. Şu günden şeýle şu sarba, siziň ygtyýaryňyzda. Sarpaňyza sag bolun Xan ağa. Biz beýle belent peşkeşe münasibam däller. Mätäjem. Rahatlan Şahir. Gaharjaň özüň. Gayraty kim bolar gahar azyň? Onha meni ýylgyryp durun. Gaharym gadabym ýok. Edil häzir men gayratym kemmiki? Gadap siziň ýylgyrşyňyzdy.
Eger men qadaplanan bolsam, sen bu sarwağın içinde häzirkiň ýaly döşüň aýşardyp durmadyň. Gözüm ýetse bilseň başym alardyň. Ya künnelap meni şaýa salarsın. Sen setirleň dälmi? Ýöne men beýtmedimmi? Siz köňüllüň şahy, biz ýurtlaryň hem halklaryň iki şalygyň farkyna sen hem düşünýärsiňler Şahyr. Han Şahyra gaýwadat ýaro. Men başga bir da düşünemok Hanaga. Näme? Ine biziň ahwalymyz şo kapatadaky sultan uşun kuçada ýok. Biz bu ýerde bennimi ýa bir musafir biçäre. Aşen özüň näle pikir edýän? Men bir sultan kuşu üçün tılladan kapata yasatdım. Her gün öňüne dip dänezikleri dökýän. Sonra da bir näme üçindir saýramaya. Tılladanam bolsa kapatadır. Öňüne dur dänejiklerini ökseňem sultan uş saýramaz. Sayrar. Ýöne wagt gerek, wagt. Oy biraz kapata öwrenişsin. Näme beýdip dymyşyp durdyňyz? Hany wedir? Döreden goşulanyň birini aýdyp, köňülleri götürdiňizle. Yıllary ýyladar kalbymyň ody. Öçüp bitmez, dönüp şuwlajagada. Dünýä dolar, şygyrlar maň şöhraty, adymyz ýaňtalar. Cümle cahana. Nobat senki maltym olay. Ýol üstünde ölsem, ýoly assalar. Razimen üstümden basyp ötseler. Mawtumuly diýip adym tutsalar. Görünmez şor tatar, eşten kulağa. Bira ödün beýildip betelli. Birim ödünü petildip gözümün aldyna belende götürüldi. Ey Tanrym, bu näzir adamka? Hakmy, kelek? Akmaklykmy, akylmy? Kämillikmi, hakylmy? Näme bi? Sen Şahyr Magtymly. Şahyr. Şoň üçinem sen bu saragda belini däl begdadasyň.
Bu sarwaq sana bagşaçyk baylamyň diňe bir bölegi. Sen hanyň iň ýakyn adamy. Şahirler serweri. Tükünmez mal döwletiň eýesi bolarsyň. Kaan ağa. İcade verin. Men gideyin. Ruhsatdyr şahir. Belek maňa mal berelten ol gençken gerekmez. Gözel yarını görmesem tanıt jahan gerekmez. Bağa girip neyleyin men joşron anwarmy bilbilim ýetir kalıp sen gözel reyhan gerekmez. Her kimsäge bagş edipden ýagşy ýaman bir gülü ol güllerden gaýra bizge sahip jahan gerekmez. Magtym muly sen sözlegül diýdi goşlar meýlesi sen guftardan bu meýlese gaýry destan gerekmez. Tutluşuk ýaňy başlandy. Göreli nira var ya. Usuda mı geçide? Ayuğlar. Geliverin. Geliverin. Ovadan varıptır nas. Tüvele. Hani geçeni ödüm. Oturumda bir de kömek ötüm de. Ine şunalla başla. Ine şunalla kömek ötüm. Diýdim ýüzi tabana, diýdim meňzer meňhan, diýdim goýduň armana, diýdi köňüller goýran, diýdim ok kirpikleriň, diýdi gaşlarym keman. Gorulmasyňyz gyýlar. Erik taraf. Diýdim ýüzde hallar bar, diýdim gelsen habarlaş, diýdi bilir iýler hey, diýdim bu ne tütündür, diýdi ki garamarlar, diýdim gorkarym andan, diýdi iýlugun zarlar, diýdim ey magtymly, diýdi gözleri ýaş bolar, diýdim ýaxşy zamandyr, diýdi bu hem düş bolar, düş. Ve Magtymly, ýurtym. Salam aleykum ýeňe. Tagaman geldinmi? Hawa ýeňe. Gelin gyýdlamaz ümäýärden ýanarlar. Ha, şey diýseňizler. Gamçym tapmadymla. Ve ýygnak goýupdym azdylla. Häzir getirýär. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Magtymul geldingmi Tagaman? Howagam, Tagaman geldik. Ýaxşymy hal ahwallaryň? Howagam, şükür, ýaxşy. Serwiller gül bitirip etrawyna gözel üýşer. Cemal üzere hinni hal hayrandır hayrul beşer. Külli alem gözelinin ziyat cemalım bar menin. Bilbil ollum yetmedim ol gözel reyhana men. İstemez men behişti, behişt mekanım bar menin.
Eya dilber cemalından şuğrayı hallar meskeni. Zavanından şeker ezgen tahanna ballar meskeni. Zinat kalıp çıktı dilber tavas kuştey dalmanıp. Mahı tavan uyu deyler yarımda yıllar meskeni. Ağay, ol öydäki iki qaytarmaň sesi gaty çatla çykýar ağay. Oğlum näme? Vay, yuvaşrak gülp bolanokmy? Sizin sesiniz olaga var ya. Ana, almytyn allylar. Aman Mika yenge. Gülki adımıza düşen ok, anhaba iki gelinin gülküsünün sesi taşyar ya. Vay. Anna hadi gelin, ne ettin kız? Herlenler zayanlanır oturan ödün demi kız. Sen gülkün katı çık ya. Vah sene var ha, Çavdırhan aytarın olin. Belli nem olacağım. Tövbe estağfurullah. Diysen diymesen, şun gülkütü çatlı çık ya olin. Çavdırhan avaş karak deydi mi ki? Şeyle olayım. Ağay billiniz. Vah Çavdırhan oğudu. Sen öz yurcinden haber versene. Hani bir Mahtumuli ovan perpikerlerinin birine aşık olmuş diyelerle. Kime git? Kim aşık olupdur? Vah bilmedim. Yönü mengli deyip gazalı varına yazyamış. Ağız ovada mengli git kendine. Nar mengli, oğul mengli, ak mengli, otoğulu mengli. Soğuyduların haysı verke. Menglilen haysı vir olsa da, men yurcim ovan in ovadan güzel giyden öylenir. Şolyan kağdalan, menglileňe hiç virem uda odan näller. Doğru aýdýaň oğullarsın. Vah, yöne oňa Magtymgulyň gözü bilen seredin. Magtymgulyň gözü bilen. Kimmiş gydol, kimmiş? Ağay sen bilýäňe aýtdy. Men ne bileyin gys? Men ne bileyin? Yumruň bilen ýagarnymy ýar etdiňle. Zübeyda bilýänler, sonra şondan. Aýtdy gyssenem, aýt. Aýt gys, aýt sen bilýän bolsaň. Men häzir gelýän. Vay yenge, men ne bilen? Men hiç adam bilemok. Serwi daragyt boýly peri, sen hicran örtedi. Gerki arzyň sözlüsüň, yarımda teller meskeni. Ey Pragy, görkezip yol, ki özüň anna adaşyp, gezer bolluň diýgil arzyň, dilberde yollar meskeni. Ağam, oraz mengli geldi. Mengli? Yok, oraz mengli. Ha. Gelsin. Qur'on muzeyim. Magtumul öýdemi? Issyhanada. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Oraz mengli, gel dostum. Keypin gaty çawurny alaho sahyr. Hum tapdyňmy ya, hadyr gördüňmi? Hoş geldin dostum. Görlüne Hadyryň Ilyasyň çennälirbi. Onda täzeheň tüýs ýerine düşsek-de. Ona hilheň. Hany geç otur.
Bu heni suat göklöň magsalar dillerinden süren oklar. Hem oskulun halkın hakidetine sinip barya dost. Owa sahir. Ine dinle. Esperim fail wollum. Esperim fail wollum. Men ol vastan doğrusu. Maktım oraya şahri. Ağayip, Oraz meňle bagşyn ses ýallaby. Gelin mi? Oraz meňle gelin. Yedi pelek mah tin tirwan yastan doğrusu. Aplumurlar çay içine kursuk gelir lay içine. Garip bolsa bay içine ağırır taşlar doğrusu. Sargalar gönlün alsan, yağsı bilen oynap bulsan, ayırmak hustan doğrusu. Yağsı bilen oynap bulsan, yağsı bilen oynap bulsan, ayırmak hustan doğrusu. Sağ ol başy. Ömrüň bolsun. Al çay iç. Ýöne men bir zady bilesim gelýär dost. Ha, nämäni? Aýdy ber Oraz meňle. Sen sol la içinde ýürür diýen orsugyň bilbilim penalap beren bägulyn folluryp biler. Ha, näme boldy? Yok, bileýin idim. Havardy okşuya. Sahir, eger ruhsat bolsa men turaýyn. Barmaly ýerlenme. Ha, oturmaly ekeniňde. Ertir görşer. Bolýa dost. Ýaxşy, sağ ol. Ay keber oyun gördüm. Nur saçılar yar yüzümde. Bir mecnunum dälerdim. Nuwa jindeli sağından. Gel sen maňa döwran eyle. Rakip köňlüm weýran eyle. Meniň bilen seyran eyle. No wahar taňlak ýazyňdan. Bu aşireti çağ içinde, biz koç gibi dağ içinde, andalyp sen bağ içinde, söz açmayın o ağzından. Sen pray, bil, kul bollun, kulluňy ýaňy bildin. Ahyrynda paýyň aldın, nesibe gaçdan gözüňden.
Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Uğur hayır ola, şeyhim may. Uğra hayırdır Çoğdurhan. Bize toy ayda ellik geldik. Toy dileni atlı yaraqlı, alin ala meydanına gelip aydılayan mıdır? Şeyhim may. Ay toy var kovda hatta. Yolumuz üstüde hoş havar aydıp begendire geldik. Sen yalar, günne bayram, günne toy. Mehmet Sapa, bu toçluğa varlanına kıyı verilmen, iyiliğinize kaytanınızı bizden görecek bolyanız mı? Diyecek sözün selcerpti. Hasap vermeli olsun. Durun. Degmen ağır namussuz deydi. Bugün onun zamanıdır. Mehmet Sapa, ağır namusunu için ardına atan yok. Men sen aslına, arkana, sözüne sarpağına seyretmen. Kapıl! Gittin tanı. Biz sen çeynecek çöpün değerler. İdil, tohumun tükadır. Yigitlerin maşını kovuğa sokma şeyhim may. Mert bolsan, yekme söveşe çık. Sizden kaytan namart bolsun. Mehmet Sapa, çık. Mağtumul çıksın. Mağtumul çıkma. Eğer olsan, men bilen dövüş. Mehmet Sapa, mağtumulu çıksın. Çoğdur. Mağtumulu çıksın. Maktumuli, bol başla, yanaştan artık. Bol, ağdır. Aberekellah. Ne molli? Şeyhim, tur diye. Bilmedim hav begim, bilmedim. Gözünde bir bela var. Gözü ne mi olsun, pühü? Tutluşuk vakti, karşıdaşın gözüne seredilen neler şeyhim may. Söveşte yara vurşayan neler. Yürü vurşayanlar. Yürü. Pühüdüne anyadım molin. Yedil beyda yersin öğütmeyedim. Bu baktiyatın göğüren bolca olan son, inni sen bu nesihatın peydası yok Çoğdurhan. Hürün, gittik. Hey, takma atımı. Dur canavar. Dur. Takma oğlanlar. Takma. Ordun. Ay berekellah. Pelegiler swaqıllı ayrıptır zarımdan. Ne iş kılsam havar bilermen ol meňli yarımdan. Ansçınslar tağyir eylep zemin lerzana gelmiş. Asmanlar cünmüş kalıp kövkünler yanmış narımdan. Gözörümni benni kılsam her günni 40 açadır. Avı kövzür zulalımni içiptir gözörümden. Yanar otlu mağtamuli, otlu vasım sen geyip, panı jakan otlayıp sen, dilli bolgon narıngdan. Vah biçare, Tanrı yazmasa, biz ne edeli? Qollun gidendir desanım, göye tenden çıktı canım. Gözü yaşlı meňli hanım, yüreğim içere nar kıllı.
uşagan. Äme janyňdan ýerdin. Çekil ýoldan. Aýtdym ha men ýüregim sızýady. Ýüregi sızmaň için gagyllap günüme goýmadym. Jandan ýeren sizmi ýadyr? Kelemäň çöwür, it ogly. Gaýdyp şu ýerlerde görnäýteňiz. Dir goýman. Ollağı, gaýdyp bizi bu jele aýlarda görmersiňiz. Çoğdur, degime gitsinler. Korkma, çekin. Sen bu yerlerde näme işläp ýörsiň? Yazap çıkıp tıklay iksan atlayın. Öňe küçük dip ağladılar. Arman kalasım olmadı. Yoksa ikisinin killerini torlak koyururdu. Muň diýen radyna terede. Hakyky goçşygydyň aýdaýjak sözi. Ýör sen bizi öýüň görköz, biz sen öýüňde akdeli. Bolýarmy? Bolýar. Ýör gideli. Ýör. Vay bu meň oglummy? Can balam. Bu ağlarımın halas ettiler. Canele balam, canele. Allah yalkasın. Ömrüňiz uzak bolsun. Ýalňyz oglumy gidirdim diýip. Saral solup otyr. Wah mine size nähili serpa ýetşeňmi bilemok. Tügelemesen tapar tapmaz dälem akmalýeňe. Mal berseňem bolurdur, at berseňem bolurdur. Hawala şey däsenim akmalýeňe. Näme serpaýyňyz bolsa, ine şu garrymy olan oglum agtymly. Soňa serpaýyňyz edip bilersiňiz diýeňmi? Ogluňyzy beladan motoran magtum bolur. Magtumul masalvy. Döwletiň aslynda owan. Agramyna gyzyl çekip almalam bolsa. Oglumy satyn alyp beriň diýip ataňyň ýanyna baraýyn diýip ýördim. Wah ýeňe, sen çağın gyzyl berip allygamda, ýene biriniň kiýin näçek. Soň gelsin näherine. Şeýle bolsun näde owan. Alkyşy yaradana ýetiriň. Ogluň gaýtaran Allahydyr. Men sana at versem öler. Don versem tozar. Ömürlük, ýadygerlik galar ýaly. Bir mülk ýermi, magtumuly sana serpa edýän. Ömrüň uzak bolsun dogan. Haçan ýeleňizde şol mülk ýer sizinki nesip etsin. Sağ bolun dogan. Döwletiňiz artsyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Yoluňyz ak bolsun balalar. Çoğdur han görejim, köňül diregim, göklüňde pelwanym, ýyly geregim. Permanlary, bakydan owal ahyr geleni ýok. Hükümdarım. Tutuşuk odağa çekkiye. Hidretler onu keçiyeli hemle. Ol ya ha divana. Ya da bir dünle. Beyle orada uğradırdım beni o yoktu bir okuy. Şahire kâretçek okpan näme. Ha hükümdarım var. Hükümdarım beni o şeyle bir oğudan soğut dayarlar. Ne dersin Magtum ol oğudan soğut oğuna ecirleydi. Hani ödün görde. Men berdi. Ulağa sen. Ha
hanağımı tökmetti. Şer etmeli, ketip etmeli. Magtymgulyny muguyra getirmeli. Ey be! Başarar mı? Basarar! Dur, hanzar bilen näl? Hany göreli, Magtymgulyň erkini. Jöne sere tap bol. Hawa! Ol bu dünýäň adamsy däl. Ol başka aň, başka paýhas. Düşündiňmi? Düşündim Wedir. Ora. Beýdip meň üçin özüň gynap oturma gelin. Allah vardır. Şu gezege pelhana ýetäýdi öýtjen. Yok zatlar küýüňize getirmeýän enesi nesip bolsa sagalarsınız. Bizim sizden başka kimimiz var? Akqysan, ilgünimiz vardır. Allah vardır. Şu geç süýdünden içäýiň enesi. Tanrı alkasın balam. Noş bolsun. Ibrahim can ýagşymy? Bär bakar özü. Bär bakar inşallah. Ene diýsem üýtgeşikdirle gara dağymyň. Ömrü uzak bolsun balamyň. Paýhasy Magtymguly jany. Mulayymly. Sana migdatdyr köşejüňiň. Hani beýtmän, göz ýaş etmän. Yaratan ýar bolsa, Abdulla canım, Mehmet sapamam, Magtymguly canymam, aman sağ oçoklaryna dolanarlar. Hey adamlar, Allah kerimdir. Garaşyk etjek bolsa bir yerden ıssasar oturuverin. Umytdan düşmäliň. Umytdan düşmedi ýary boldumy? Uğran uğrumyz petige diýräpdi ura. Inni şunça adam bolup, bar Magtymgulyny tapyp bilmeýän bolsak? Ýok adamlar. Magtymguly beýdi gözlänimiz bilen tapdyrmaz. Onu nähir gözlemeli? Şonu aýt. Galyjyň bilen. Galyç bilen? Galyç bilen gözlemeli. Görmän, bilmän. Ýa-da kız günäsiz benilen depesinden bermek bolmy? Galyjyňdan gannam durmasa, hiç kimem sen silap barmaz. Bugün Magtymguly giden bolsa, ertir tutuş iýliň gider. Bar sen aýdanyň dogry kenemde. Şonu aýtsana. Yer onsaň, galyç serip kimiň üstüne barmaly? Şahyryň nideligini bilýän bolsa galyçda da manas tapylar. Dogry. Baran yerinden soran şekilli soramaly. Beýş on sanygynyň kellesini alsaň, ne dersin saýra berseler? Gyzy berme, köşüş. Şey deýmekden gaýry ýol ýok. Ýoluňam ýok, çäreňem. Hani bolly. Paýhatly bolsaň ýolum tükönmez. Çärede. Döwlet Alyhan gowgadan gaçan röýtmäň. Halis alaç galmasa, bizem biriniň duran ýerine durar. Ýöne anyk göz ýetirmän.
Ganjarşı versek, Magtym gulyny odattığımız bolmazmy? Gan ornu tutjak han tapılar. Ýöne Magtym gulyň ornu tutjak tapılmaz. Gaty dogry. Magtym guly ýylyň ruhudur. Ruhu synan milletiňem köküni palturlu bilay. Dogry aýdýan han ağa. Hak aýdýan han ağa. Rast aýdýan han ağa. Ola, ýaşullar. Beýle agyr ahwalla gahar gadap dälle paýhas gerek. Aydan sözleň arýasy ýok han ağa. Ýoly özüňiz salgy berin. Beýdip, golga usurwama oturup bolmaz. Guman edýän iki galamyza da öz adamlarymyzy ýerleşdirmeli. Süňüni aralaşsak hök banmar habar çykar. Hak aýdýan han ağa. Şunyň özünde herekete geçmeli. Bir iştapırsa soň düzeler. Dogry aýdýan han ağa. Joda dogry. Sabah turup watan ýene çağlar men, gülşende serçemen diýip ağlar men, hoşlaşyp bu meskin janym dağlar men, maksat muradyma ýetirmez hicran. Piragy watan diýip ganyny görgedim, baky garap durmuş hicrana ýedim. Kim bolardyň naçar? Men köşk gyzy. Ben ne sen? Betişe batırlyk etme. Alnyňda goýarlar. Ol gün bu işi. Babar möýerdir, sirini istir. Hada goý. Dur, aňry häzirdir. Sen görmeseň, ol hasaňa nazyrdyr. Bir ýolda günä bar, bir ýolda sowap. Arasatda senden isterler jogap. Nebis umidim üze goý. Magtym guly, tur eliňi köze goý. Eger döze bilseň, kalgal bir işi. Bitirýän işiň ýok. Ora. Han Hazretleri Magtym guly Qur'an torumda düşmedi. Ol öz haly adam däl. Elini köýde goýanyna da köýmedi. Ulan pırını aşağırmandır o. Şere şöhrat vermek şeytanın kâri, gahrın yutmak erer Rahmanın kâri. Badırdag diwanalary, serwadary şelli, oň şygyryny dillerini sen adirip berler. Onsoň siz ýene oň sözlerini bihallyjak bolýaňyzmy? Bihaller, o sözleriň Nowayi Fizuli, Hafiz kimin bir ustadyň golundan çykanyna şek ýok. Ýöne käbir bentleriň mansyny. Gümürtüklik wa. Gümürtüklik? Hawa. Allah'dan daş düşýärmi? Ýok. Köşke ketek atýarmy? Estağfurullah. Ýok, Hudaý saklasyn. Onda näme? Han ağa, Magtym guly huduruňyza girmäge ejada soraýar. Goý
verin, gelsin. Leppey Han ağa. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel Şahir, gel. Arzayımda arzule geldiniz mi ya yönü didarlaşmağa? Sebep bilen ziyaret. Yaxşı iş edipsiniz. Bilemedil şu maqal sizin qoşqularının gurrugunu edip otuyoruz. Geleniniz yaxşı oldu. Gelin geçin. Allah sizin mertebenizi belindetsin. İcazı verin Han Hazretleri. Maktum ulu. Ne siz bir sözünüzde kitap açıp ança dine duş olup Kur'an aysi kitap haysi bilmedim deyipsiniz. Siz hakkın kelamını münkurluk ediyene dersiniz de. Estağfurullah. Yaradanın 18.000 elim bir demde bar edip kudrotun iki jahanı eşkar edinne şek yoktur. Eysem Kur'an özünün iyinin kitapları inkar ediyemi. Şüphesiz yok. Edil Allah Teala'nın şu kitapları dengüzülen garayışyali. Bizim hem şu kitaplara o leyle bu beyle deyip park koymadık deydigimizdir zor. Hormatlı şahirler serveri. Mağtum olu. Siz evkiliydin mi yeni kitaplarını koyamsın diye eşittik. Beyle gerekmeyecek arımlara ağınızı garzaştırmak derkar mı kayveri? Sizin aydan kitaplarınız Omar Hayyam'ın Evkiliydin kitaplarını yazan tesvirdir. Eysem, Yaradanın parz eden yollarının ödem beyik bir ılım değanmami. Ne kuştur, oturguşlu, tinkeşli, 6.000 ganatlı, 50.000 başlı, atada 40'ına oğlu 100 yaşlı, toydoduğu, yasadığı bilinmez. Bu soğalların hem salların hasabını siz çıkarıp biler misiniz? Yok Han ağa. Aklına, ağına, sığırına, şanına şek yok Şahir. Yöne men bir daha da düşünmedim. Soran Han ağa. Sorusum siz bir sözünüzü Hanı hemra bolma, pälin azmasa deyipsiniz. Muňa nähil düşünmeli? Bu yerde her bir öňeten hanyň huzuryna hyzmatda bola bilmez. Oň üçin ýetgeç Kur'an hem akıl gerek. Bu yerde yüz veren sekel sebäp ýere sokuwammeler, yerden ýokary göterwem. Magdym oly, hakyň huzuruna da, hanyň huzuruna da müýnsiz bara biljek. Ataňyz azadyn kesini halal ýöredýän magdym oly. Sarpaňyza sawun Han ağa. Ijada bolsa meni öz ilimi gowşar ýaledin. Bağışıdan sarvağımdan yövurdun. İnnem iyilim deyip başın alıp gitmek soğlayan. Men sana düşünem okmaktım gibi. Sen ne mağnanyan? Haqa hem halkıma. O halk sana bağıt berbiler ödeyen mi? O halk bana azat güder, azat ömür, azat yurt, azat köngül verer. Ol Hasan bolar. Kurduğum aslında bilgel, bu zeminin meyhidir. Erer ol erkin mıdan, erkin. Mağtım oluy. Sen islesen arkayın öz yülüne gidip biler. Her an Hasan dolunsan, şu koşun kapatı sen üçün hem işi açıktır. Sağ olun Han ağa. Tanrı yalkadın. İcada verseniz men gideyin. Yaxşı. Yolun ak bolsun.
Tutluşuk tamam. Oň döwi ýan bermedi. Biziň kim? Ol men özüni künnelep saýatalar öýdüpdi. Emma men beýtmedim. Magtym ogly öz ýylyna tagamanjy barsyn. Getirşiňiz ýalym, ymzytman eltip gaýdarsyňyz. Öte gidin. Büyük dağın başına kıyışacağız. Devi bir olmasa satıp olmaya. Olunda olmasa bir gerek zadın. Menki deyip başın tutup olmaya. Meni yeka koy. Many aňlan magtym bolan sözünden pikre düşür, gan ýaşakar gözünden. Ýyllar, adamlar geçmişe gidiyor. Magtym boly geljege barýar. Bizi unudurlar. Magtym bolyny unutmazlar. Ahir. Ahol, ahir. Toprağınızı beýle edýdediňiz bolýan. Bu toprak bilen o topragyň näme tapaldy ba? Aňyna, gorsogyny urarlar gannal. Ne aslany biler, ne de watanny. Gannal bilen berkiderler bedenni. Durmuşyňy öňürüp arzan dabara. Güýmensinip öňe daňarlar zagara. Sen beýsiň diýerler. Ýöne sen ulsaň. Ul. Oh, Safa, giderdin mi? Dübeyda. Ses etip ağlama doğan. Ayıp bu. Ibrahim can. Seni gitmelilerle. Men gedegimde.
Görüm, getirdim men kimi? Görüm, men kimi getirdim? Meňzi nuhrana merdimi, sinan erkim getirdim. Getirdim ahın alamy, Hudaý halany getirdim. Getirdim yürek paramy, eziz balam getirdim. Örtüyüp otlar yalınlar, duman zıvanı getirdim. Gelinler, sinler salınlar, eziz balam getirdim. Gelin zahan içine, ten topraktur eğlenmede cevheri can içine. Kalın dünya gamına, yüreğin kan içine. Avat diye ölürdün, düğü veyran içine. Sen olurun yanına, sen olurun yanına kalmaz insan içine. Ey yaranlar o dünya, barınmar da gelin yok. Ölü dirin halinden havar hatir alan yok. Çarkı pelek elinden ağlanmar da gülün yok. Ey akıllıdın kardeşler, könülürdün kalan yok. Yalancının vefası yoktur, diyeme yalan yok. Dünyaya bil bağlavanı kalın diyan içine. Hele senin bu sapırkı gerdanın, ay gerdanın ay gerdanın, bizim sarı görülmez mi, gelmez mi? Läşinle sallın zemerdanın, yemin ılhat eylemez mi, dolmaz mı? Dolmaz mı? Gaýgamda edi demrim soldurup şümpelek azabım reyhan eyledi. Yazan kitaplarım sile allarıp gözlerim izinna gıryan eyledi. Olmaz mı? Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Ha, şahir bu siz mi? Hava tanadınız. Yığıp yığışıranın yeter, iyile verenin yetmez deyilenna. Bu şıkırşa geçen ağır günlerde silalların divanımda gidipdi. Öz yadımda da dolu kalmanı başı. Dolan 37 deyip bören adıma eye çıkan ekeniňiz. Taňry ýalkadyn bagşy. Balaja bagşy. Ömrüň bolsun. Size de Taňry ýalkadyn şahir. Bile ýalkadyn. Maltımını herden havadın, nana kalma bu nalış fıkıvadın. Bu paralar buradan alsamradın, hacatını haktan dilen almaz mı? Almaz mı? Almaz mı? Sütün insan alın. Aman aman, ayağın allın, kınhan allın, Allah dünya aman aman.
damarımdan. İllep dünya aman aman. Kimin salıp damağımdan. Sallap dünya aman aman. İyirmedin mi kara yerin? Kara yerin, kara yerin. Yallap dünya aman aman. Gitgin menin dertli serim. Yallap dünya aman aman. Deli dünya, deli dünya, deli dünya. Aman, aman, aman. Ey Tanrım. Kalbına şeylekin kerem guylan. Bu bağıtara bağlan tilvem yadana. Näme be, näme. Köňle inen kapatmaya bir nurana nefes. Wagt beýsara. Bir wurdaňa himmet ada akla çatýan ýaly. Allah'ın öýder hükmetinde. Benim ulyaňa, assalamu alaykum. Sağ gorunçylyk mudur? Aleyküm salam. Bu sizmediňiz Magtumuly? Owa ýaňa. Bu çowolsa ýagşy oglum. Doga dilek edip beriň diýip ýanyňyza özüm marjaktym. Mazaly özüňiz gelýäpsiňiz. Men häzir taça galayım. Garip guzaran oğlum. Ayıp sen etme verin. Yoğuz sevda sataşıp galıverdik de iki naçar bolup. Yoğuz zöwür bollu da şu yekedi kirarımın huşunu qaytarıp berdi. İyice günniz dilek edip oturandırın Allah'tan. Dilek edin ýaňa. Dilek edin. Allah himmet ady kadirdir. But paradlar butdan alsa muradyn, hajatan hakdan nilen almam men. Beýuman alar. Hökman alar. Hay ne bileyim. Öňe telim ýola fiýrançdyk. Başa bararmy kaşa ahir? Bu dünýäň gerdisi başgada. Döwürgün günden çökdürlüş barya. Düşünürler. Ýaşy niýetde bolady. Her niçken bolsa fiýranç görmeli. Fiýrançsak fiýranç şaýyr şahir. Düşver gaýdym. Tere tap bol. Dur canavar. Assalamu alaykum hana.
Wa aleykümselam. Näme habar? Wa aleykümselam. Häzirlikçe ýollar asuduluk. Del ayak yok. Şeýle bolsun näherne. Türkmen sehrasynyň ähli kunjoklaryndan mihman geljek bolsa, Salam aleyk hanağa. Aleyk. gurgun musunuz gelin? Çağalar ýoşra kılgan. Tutum ullon molmollar. Sağlyk uşokluk edäýmän. Düşündüm hanağa. Göklüňden geljeklerin içinde Magtymyl şahyram bar. Magtymyly beýik goglukdan nişan. Hak aýdýan hanağa. Awa. Bar. Mihmanlar gelýän bolaýmasyn? Göz gulak bol. Düşündüm hanağa. Ýör hany. Ýörüň hanağa. Berjem. Al iyisini. Al iyay. Ece nämçün ağlayan? Ağlamak bala. Bigencimi. İnni himmedat gow bolar. Doğama duşan, İnsan. göwerer gullek, gülüň mögütemedek döwran tapylmaz. Mihmanlara ma gelýärler. Mihmanlaryň arasynda Magtymyl şahyram bar diýdiler. Hawa. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Ana şahyr özler. Şükür daýy. Assalamu alaykum. Ahir geldiniňizmi habar? Aleykümselam. Assalamu Aleyküm. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Geldiniňizmi habar? Aleyküm. Wa alaykum. Wa alaykum. Wa alaykum assalam. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ýoldan ýadak gelinsiniz. Diýim diýinsiňiz aldyňyzmy herne? Hylaňyza Taňry ýalkasyn. Ýöne haýry iş üçin ýola çykylsa, ýa-dowluňam doýulmaz eken. Birek küýsänmi däçin? Hawa, inni bir bölünmeli bolmaz. Hawa birige şeýle bolsun näherne. Ýylgyn birigip bir ojaga jemlene görsünler. Nesip bolsa, jemlener inşallah. Tuweleme Türkmeniň çar kunjundan adam mary ýygnanny. Howalagy, kapada. Şu gelige ýyl birige ejek ýalygy. Nesip bolsa biriger. Anaga. Bu ses näme?
Buna çar, näme üçin ağlaýaka? Ağır çapagulçulukda, gollol maşgaladan bir öz galaydy. Akly gideýdi görgülüň. O görgülün açar kimlerden bolar? Ijada berteňiz bu towanyňda men jogap bereýin hormatly hekim. Ýoguzdylma duçar bolan ona açar. Diňe men walam ýa sen walan däl. Kulli türkmeniň walasy. Eger agdymyz birgimete, ilerden hem gaýradan hem türkmeniň günnogor gunnataryndan estiler bunala. Bide bir jaýy jemlänem, şona açaryň nalasdyr. Bir zamanlar bir ojokda ülşeýläp, iklimi iýe çykmaga dalyşan türkmen, indi bugün öz balasyny tanamaz. Öz nalasyny eşitmez boldy. Öz iline, öz ýurduny, öz erkine iýe çykmady boldy. Hakaýdýaňyz. Ras aýdýaňyz Şahir. Dağlar bir, deryasy bir, milleti bir, pederi bir, feryady bir milletiň düýp ýollan daş düşene hak. Dogry aýdýaň. Yanaktan pes, dağdan belent, bolly ýylyň ahwaly. Aýak astyna hawa kent, çökdi köpleriň akwaly. Bolmasa tenha serdary. Şudur akbalyň boljagy. Her ýyň bir golun sultany, her ýyň bir hanyň gorjasy. Hakaýdan döwlet algan. Biziň hem diýjegimiz şodur. Millet, maslahatyň matlaby nedir? Argandan sızlap, bir gözde gözlän, şahyna urangdy en namsızlan. Kowum näme etmeli? Danışyň, sözlä. Göwün garyn öýke kine goýulsyn. Köňülle ne bolsa, aýylsyn şugun. Heriň bir goly peýlän bolup, ýapyzyna ýapşy bolup ýaşa bermelimi ýa bir jaýa jem bolup berkmelimi? Millet, maslahatyň matlaby şudur. İl bolmaly. İl birigmeli. Hay bilmedim de. Öýköllen kinellen ötünç toğru olmasa, bir çukura tüýküräýmek aňsa da düşmez. Ar namysyň ara düşen halaty, kine saklamaklyk näletidir, näleti? Anne peserdar, ne hak gere şelaýlap dursuňyz-aý? Halne peserdar. Siz mertebeli begen serdaryň göwnde degenligiňizi unudan däsiňiz-de. Köne taman sowurmaga beýle ilgide keniňiz weli. Agam size kim diýerler? Bu bir gelip biziň ilimize iqlan musapir mehman. Adyny garagalanlar diýerler. Tüz adyna münasib ekenöde. Dogry aýdýar. Jansızdyr. Jansız. Millet, biz birek kesek atıp dil yetirmeye geldik mi ya maslahata? Aho! Baraýt şo maslahata ýygnan şana mekanikde. Şo maslahat şu yer ekenne. Yeri ne edersin? He? Bu boş horoz hayvatın näme howken? Dogry aýwalla. Dogry aýdýaň. Men diňe hak Hudaý arkalanýan. Dogon jebir çekse dogon tygynyň synnygydyr iliň takdir tuğunyň. Dağın düdüň, yeriň suwuň o deýle düşmanyň kassyňa gelýän halaty. Gelse dogon dogonundan da deýle. İşten çykman, naçarlaryň nalasy. İki dünýä ýagdyrmazmy näleti? Dogry aýdýaňyz serdar. Hak görürüm. Rasymy söylesem serdar, türkmeniň namysy bide derkar. Bidem bu geňeşe galyş tyýrşma gelemdok. Ýöne Adnarıl çanyň bu sözleriniň aňyrsyna ne jürün arpyzyň ýysynyň gelýänligini bilmän duramdok.
başlanmaly. Şun adı Türkmen bir çukura tüykürmeli bolsa, bidiňem bir çözülmeýän alan sevdaşygymyz bar. Şeýdip köne saman agtyryp otursaňyz, ata-baba hiç açan agzyňyz birikmän geçersiň. Dile geldi, bile geldi. Bitiwatmayan nasarın göz yaşın, nitin köni saman togurmak bolsa, mas diýmen döketekden daşyny. Köne taman toğursup durmalyň Serdar. Men o mamlaya siz mamla diýip biljek gel. Elbette. El yetse ya, dil yetse. Mert durup, mertebeni korumagan bolar. Yani her kizadyň öz müddeti meydany vardır. Dogon-nogonun arasında müddetem bolmaz meydanam. Kardaşyň gan dökmäne gelse, mundan 7 pystyň puşmana gelmezmi? Agzalalyk iliň diýerlikden aýrylsa, döwlet dönüp, nowat düşmana gelmezmi? Bagtymyly mamla millet. Bu ýere näme şün jem bolanymyzy unutmalyň millet. Turdum meni. Arın bir dälmi arlarda, yolun bir dälmi yollarda, dağlarda, wagt kara dağlarda, dumanın bir dälmi senin, dumanın bir dälmi senin. Ömrüň bolsun. Hayalın bir dälmi düzlerde, Haw diýdim maşy. Hayalın bir dälmi düzlerde, zarın bir dälmi söllerde. Wagt gözlerde, kara gözlerde, armanın bir dälmi senin, armanın bir dälmi senin. Ömrüň bolsun olar memli babşy. Hey yağış tingen, karlar tingen, hey yağış tingen, karlar tingen, sütün erirtingen. Haw babşy. Hay bereketla. Namus tingen, arlar tingen, meydanyň bir dälmi senin, meydanyň bir dälmi senin. Bereketla. Arlar tingen, meydanyň bir dälmi senin, meydanyň bir dälmi senin. Hay berekella bagşy. Ömrüň bolsun Oral meňil bagşy. Ömrüňi dok bolsun şahyr. Yolundan adaşan millete çıraq gerekdi. Şo çırağım şun ýanny. Taňry ýalkasyn. Adamlar, maslahat tamam. Namazdan soň saçak başına geçilecektir. İýde yol yok. Millet, Türkmen ähli bir suprada jem bolsun. Hani görün bakalım. Hazır geden söllü, eýler ýaýylsyn. Yurt binamyz gaýym bolsun, goýulsun. Çillemez nerlerimiz barça aýylsyn. Bir suprada eda bolsun aşymyz. Yigitler ýygylsyn, söhbede sada. Eýlimiz ulaşdyn sowulmaz ýada. Togson alyp tamam bolsun goşumyz.
Türkmenler bağlata bir yere bili. Uğurdur kulzumu deryayı nili. Teke yomut göklün yadır alili. Ertar hem sarık olsalar ili. Bir devlete kullu etse barısı. Yerde kalmaz. İlan. Ar namazı. Bahavari han ağamı da halamaz. On gadabından yaradanın ödü korusun. Sizin oyununuz bana yaradı begen çan. Mekirlik bilen milleti ananırdınız. Biz oynatmadık. İl içinne, köpün içinne levdettik. Levdinden dänen biz olyandır. Ay görün de, miwe vermeyecek darağıta değil bağlap, mal dövletten, katnaşıktan geçmek, akıllılığa değil. Ertir, han ağamızın huzuruna vararsınız ikiniz. Şo yerde görüşürüz. Şu dağları görýän derviş. Sinası belent, teri belent. Hiç hadi baş egmeye, garramaya. Biz orada büküllük divana garradık. Çok araştım, acebeyyam gelmedi. Gelmedi ilimi erkem erkana. Onu getirmeye arkada gerek divana. Dünya derep duran şu dağlar yali. Dağ ordan arkam. Prağı aylanar döwürler, günler o aylar, erdişler öwürler, ajap eýýam geler. Garramalıdır Prağı, öttü yigitlik patlama. Gündüz vaqt naliş etsem, çare yoktur yaşamada. Esselamu aleyküm atam. Ve aleykümselam. Korgunçuluk mudur? Kovuluk atam. Köşük. Bir möhümü bitir. Yetti orada haber et. Divanan depin etmeli. Men ol yeri tapar mıkam atam? Taparsın bana. Taparsın. Yüzünü günün doğuyan tarafına tuttu gidiver. Ağlandan gün doğar bana. Gün doğar evet. Kim etti demeli? Kim ol? Kim? Bilmeyen soğranlara aydın bu garip adımız aslı gerkez yoğurdu etrek adım ahtım olur. Divana panıdan bakiya gitti di. Bol dumanlı beyip dağlar, öter gollu azap çağlar, bir hafab meyveli bağlar panhan kalıp, sen bağvane. Pelekni iş başa salli, cisimden canımı alli. Tağına bilen solar ollum, sollum göğe, yıl xadani. Kelam getirdim tilime, zünnar vurmuşam bilime. Mağtım bunu dir ilime, bağış etmişen, bar desani. Keremetsen kadir tanrıyım, dünyalikten adislerin.
talığım okuda kalmış, bir açılmış bağ tizlerim. Prağı ışkı uğraştım, derya yerdim mevcut düştüm. Horganmasın puştum, bir karar, devlet izlerim. Magtumulu Pragi'nin belent dağlardan şağlap qaydan boz blokları ýaly arsa duýgulary, arşy belentlige götürülen beýik pikirlere bay edebi mirasy, çeper dörözlük bilen meşgul bolýan medeniýet we sungat işgärleri, ýazyjy şahyrlar, jurnalistler, suratkeşler, heykel taraşlar, bagşy sadanlar, kompozitorlar, artistler üçin nusgalyk mektepdir. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov.